также важная. 10 iyunda Türkmenistanyň Bekanun prezidenti Keçiberdi Muhammedow Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen duşdy. Keçiberdi Muhammedow Vladimir Putin bilen duşmanyň esasy maksady iki döwletiň arasyndaky strategik, söwda we diplomatik ilim-bilim gatnaşyklary we ýene-de bir näçe meseleleri maslahatlaşyp Russiýa bilen Türkmenistan arasyndaky ähli tarap bilen gatnaşyklary mundan beýlekde östürme ugrunda gepleşik geçirse-de, ýöne bu gepleşiň arkasynda Türkmenistan tarapy öz diktatorluk häkimiýetini aýakda tutup, türkmen halkynyň aýaklanmasyndan goranmak üçin Rus rejiminden kömek sorandygy ma'lum boldy. Ýöne tofan bolla ne atasyny ne ogluny resmi ýagdaýda prezident bolan adam hökman ýurdun daşyna sapar etmeli. Şagyran bir hökümetem ýok, bir döwletem ýok. Indi kim şagyrdy, kim getirip şular golagynyň çekip atasynyň ogluny şu kürsümenlere hökümet ýa-da hökmürewan Putin şagyrdy. Bu barada 12-nji ýylda Halkyň Sesi YouTube kanalynda Halmurat Söýünow we Sapar Iklemow özara geçiren gepleşiginde Keçiberdi Muhammedow bilen Vladimir Putiniň näme sebäpden duşşandyklar barada giňişlerini görüň berdiler. Yani Putin çağırýar da, näme üçin çağırýar? Putin'e bir kaldı da. Aýdylmagyna görä köp meseleler ara alınsa, Vladimir Putiniň Keçiberdi Muhammedow öýde çağırandygy, munyň sebäbi bolsa Russiýanyň Ukraina topraklaryny basyp almaklary üçin eden çalışynda Rus tarapynyň harby ýarak teknikasynyň sanatydan azalmagy esasynda Türkmenistan tarapyndan bir wagtky Sowet döwründen galan harby ýarak teknikalaryny isleg bildirýändigi we başga da Rus döwletine bähgitli bolan esasy meseleler barada söz alyşyp şertnama baglanşandyklary görkezilýär. Участие в качестве оператора проекта освоения нефтегазоконденсатного месторождения Достлук в Каспийском море. Mundan başga da Türkmenistanyň häkimiýetini bir kanun ýagdaýda ele geçiren Uly we Keçiberdi Muhammedowlar öz häkimiýetlerini gorap saklamaklary üçin Rus döwletinden kömek sorandygy, Russiýanyň Daşary işler ministri Sergey Lavrowyň gol çeki resminamasy boýunça Russiýa tarapyndan Russiýanyň içeri işlerinde işleýän organ işgärleriniň dynç almaklary üçin Türkmenistana uğratýandyklar barada şertnama baglaşylan. Türkmen häkimiýeti tarapyndan ýurt daşynda sergezdan ýaşaýan türkmen watandaşlaryny öz ýurduna kabul etmän gelmişekler Türkmenistana kabul etmesinde uly bir sebäp ýatýar. Gol çekilşen resminamanyň maksady türkmen hökümetiniň türkmen halkyna däl-de şol türkmen halkynyň gan düşmany bolan gelmişek ruslara hyzmat edýändiginiň we öz bähgitleri üçin türkmen döwletiniň mukaddes topragyny we halkyny gelmişek ruslara satýandygynyň ýene bir suwtnamasy bolup durýar. Guramaçylykly terrorist hökümetiň bilkaslyň türkmen döwletine, topragyna we halkyna garşy alyp barýan şol ýaly düşmançylykly terror hereketlerini düşünen ýurt içindäki we ýurt daşyndaky türkmenistanlarda Russiýanyň organ işgärleriniň Türkmenistana getirilmeginde uly bir şubha döredip, tez wagtyň içinde ýurda eýe çykmak milliýetçilik duýgusy güýçlenip başlady.